Hemmeňize salam dostlar. Bugünkü dersimizde Java Development Kit programmasını kompütere skaçat etmeni görkezlerim. Java Development Kit bize ne üçün gerek deýseňiz, mesela biz App Inventor programmasını kompütere skaçat etmek üçün ilki başta Java Development Kit kompüterimizde bolmaly. Yani ondan soň kompüteriň biraz nastroykasyny düzetiriz. O bilenem App Inventor programmasını skaçat eden soň arkany ulanyp bileriz, yani internetsiz. Eger de internet bilen ulanjak, yani App Inventor programmasyny skaçat edip oturjakda kompütere diýseňiz, onda da bolýar. Endi JDK Java Development Kit'in näde skaçat edilýäni görkezjek, näde gurulmalydygyny görkezjek bu dersimizde. Onuň üçin başda JDK ýazýar. Gözletdik. Ýüzüne şöyle Oracle görünýän başda çykan Oracle'ı tıklaýas. Şördün JDK download. Mundanam gelip her kim özüne göre saýlap biler. Men şunu skaçat etjek mesela. I accept download dip şundan bassanız. Men şu an özümde skaçat et koyum için şu an skaçat etjekler. Izyny, yani siz bana download eden soň izyny next et gurýaňyz. Izyny nastroykasyna näme düzeltmeli ekeni görkezjek şu an. Dostlar, men ýene bir aýtyp geçeň şurada. Ýani biz şunu download edenimizde Java 16, yani son sürümün skaçat etdik kompütere. Ýöne men öz kompüterime mesela şu an Java 8'e skaçat etip koydum. Bilemok 16 näme üçin mende işlemedi. Ondan soň 8'i kompütere download etdim. Onun için JDK download'u tıkladım. Soň aşağı geldim. Şundan Windows 64 şu bize geregi. Men ikisini kompütere gurup koydum. 64'ü gurdum, onda işlemedi. Soň ikisini gurdum, onda işledi. Şu 32 işletim sistemi, operating system 32 bit bolanlar üçin, bulam 64 bit bolanlar üçin. Men pikrimçe ikisini gurmaňyzy maslahat beren şördi. Indi bulary hem next edip şetirip kompütere gurduňyz diýeli. Onu guraňyz soň gelýäs. Şundan denetim masasy, yani control panel'a gelýäs. Bundan sistem ve güvenlik. Bundan gelýäs sisteme. Yani indi şurada bir kompüteriň nastroykasyny ýükletmeli zadyňyz bar, onu edýäs. Gelişmiş sistem ayarları, belginin ortam değişkenleri. Bundan geldik mesela. Şu yerde yeni bir etmeli zatımız. Bu bilgisayara gelýäs. Gdisk, program files. Bundan gelýäs Java. Şurada şu jreye bolanına şuna tıklaýas. Ondan bin. Şuradaki şunu, şu dosyanın konumunu Ctrl+C kopyalayas. Indi gelýäs ýanky ýerimize. Nerede? Şunu täzelden gireň. Sistem, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişikliği. Indi bundan yeni dip basýas. Şunu mesela Java caps lock bilen ýazyň. Java home diýeli. Tamam. Bundan gelýäs. Şunu ýanky kopyalan ýazgymyzy Ctrl+V edýäs. Bundan birini öçürýäs. Soň tamam basýas. Meşruat edenim üçin tamam basjakda. Şundan tamam OK basarsınız. Indi gelýäs ýokary. Bundan şunu düzenle. Şuradan pass dip näme bar ýazygy bar. Şoňa gelýäs, ondan düzenleýe tıklaýas. Men şu admyny goýupdym. Ýöne siz näme edersiniz, şöyle gelip yeni dip basýaňyz, ýankyny Ctrl+V edýäňiz. Ondan soň tamam diýäňiz. Men şu admyny öçürjek. Men de sähäl goýupdym. OK. Soň tamam diýäs. Bu kadar. Indi Java Development Kit'i
kurup bolduk kompüterimize, onu işlep işlemeýänini gelýäs, şöyle barlap görýäs. Gmail bir boşluk tire versiyon dip yazdık. Indi enter'a bastık. Mende ýene Guran Java Development Kit'iniň versiýasy şula eken, ýani mende işledi. Eger Guranymda bir ýalňyşlyk bar bolsa-da şurada error bererdi. Mende taýyn, ýani siz meňe eden adımlarymı doğru etseňiz size de işler.